mal ýaşy. Adam bolup adam gadryny bilmeýän, ondan ýene otlap ýören mal ýaşy. Sözlegenne söz manysyny bilmeýän, ondan ýene sözlemeýän lal ýaşy. Hudaýym saklasyn şerden gahardan, minnetli aş ağaç bolar zäherden. Ey yaranlar, bir bazarsyz şäherden, ondan köwür gowläp ýatan çöl ýaşy. Her kimiň özüne müsürdür jaýy, ýadyndan çykmaýyr bayramy toý. Jan saglygyň bolmaz, hiç deňi taýy, agşam ýatyp ertiýe şükrüm kıl ýaşy. Bir biwefa ýara gülüp bakandan, şirin jany aşk oduna yakandan, ýa dillerde musapirlik çekenden, ursa, sökse, horlasa da il ýaşy. Magtymly sözlegül sen her babdan, bu dünýä tutturmaz çüýrükdir düýpden. Aňyrsy gelmeýän gurbat gepden, ondan köwür şowlap ötün yel ýaşy.